Gepliyer Adatlıq Radiyotu. Akşamız xayirli olsun, hormatlı radiyo dünnleyiciler. Şugun 2017-ci ilin 16-ci marti heptianin pension bevuni. Eferde xabarlar gündelugui, gepleşegimizin getahati bölövna başlamadan odol tiyadaliklar dünnlein. Olarun madmonu vlantidi, menin gudel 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 Gallandiyanın primer ministri Mark Rutte dünya derecesində de ulu ünsülən sin edilən parlament saylovlarında qarşılışından xat köp qoldu alıb öz qarşıdaşı İslamğa qarşı aşı sağçı siyasətçi Geert Wildersdən üstün çıxdı. Niderlandlar populizmin nə doğru görünüşünü stop deyildi deyib Rutte 15-ci martda saylov nöqtələri yapılan son öz tərəfdarlarının önündə gaga deyən çıxışında itdi. Siyasətlərin 90% çemətinin sağlanmasından son Rutte-nin merkəzçi çepçi adalətlik və demokratiya uğrunda Demokratik Partiýasynyň 150 ornulyk parlamentde 33 ýeri eýlendigi mälim boldy. Bu görkezüji partiýanyň 2010-njy ýylyň saýlawlarynda gazanan 41 orundan has kim bolan bolsa da saýlawlaryň netijeleri barada öňünden edilen çaklamalardan köp bolup çykdy. Saýlawlaryň netijeleri boýunça Wildersiň Azatlyk Partiýasy 20 orun gazanyp 2-nji ýerde barýar. Ýewropanyň liderleri şol sanda Germaniýanyň kansleri Angela Merkel we Ýewropa Komissiýasynyň başlygy Jean-Claude Juncker Rutte-niň ýeňişini gutladylar we kanaatlanma bildirdiler. Yunker Ruteling yangşini Yevropanın saylani ekstremizme garşi saylo dip atlandırdı. Saylovlar ses vericilerin yokoru gatnaşık derecesinde yagni 81%'nin gatnaşmağında geçirildi. Tajikistan'ın resmileri 23 yıllık türme tutsavlığına hükmedilen adam hukuklarını goreyici tanima laklavçi buzur mehir yorovun tutsavlık mühletini yeni iki yyla uzaltdi. Yorovun aklavçi Sey mavluda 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 Baş sud 15-nji martda onuň müşterisini suwda hormat goýmazlykda we resmiýetleriň göwünne degmekde günäli tapypdyr we şol günüň özünde tutsaglyk möhletini artdyrypdyr. Yorowyň Zarina Nabiewa öz adamsynyň suwdyň kararynyň şikayet etjekdigini Adatlyk radiosyna aýtdy. Oktýabr aýynda Duşenbäniň şäher suwdy Yorowy hökümeti agdyrmagy çağıryş etmekde we sosial niýetlerini döretmekde günäli tapyp 23 ýyl türme tutsaglygyna hökm Institutda Yorov ödürün günəli dəlligini aytdı ve qodalan işi siyasi matlapla atlandırdı. Yorov prezident İmomoli Rahmonun hökumətinin 2015-ci ildə terrorçu topur dip qadağan İslam qaytadan dikəldiş partiyasının 13 ağzatının aqlovçusudı. Birləşmiş Ştatlar dəyərləşən Human Rights Watch quraması Yorovun dəsinə və şərt qoymazdan boşadılmağını etdi. Qazaqstanın hökuməti Yahu portalına kibir hücum etməkdə Birləşmiş Ştatların hökumətləri tərəfindən günəylənən adamların biri Karim Baratovun Qazaq rayonu dəyərliyini aytdı. Birləşmiş Ştatların Ədalət Departamentinin 15-ci martda edən bəyanatında 22 yaşlı Baratov Kanadada yaşayan Kanadanın və Qazaqstanın rayonu deyildi. Qazaqstanın Daxili İşlər Nazirliyinin 16-cı martda aytdığına görə Qazaqstanda doğulan Baratov Kanadanın rayonluğunu alıb 2011-ci ildə Qazaq rayonluğunu yitiribdir. tan goşaraýyş şertligi iqrar etmeýär Birleşen Ştatlaryň Adaly departamenti we 3 görsetliň şol sanda görtezdiň Federal howpsuzlyk gullugynyň 2 2014 ýylda Yahoo portalyna edilen hüjüme gatnaşygynyň bardygyny Türkiýanyň daşary işler ministri Ýewropa Birleşigine barýan migrantlaryň akymyny çäklendirmek üçin çylalyşy ýatırmak barada haýbat etdi. Onuň bu aýdanlary Ankara-nyň we Brüsseliň arasynda söz urşunyň güýçlenen wagtyna geldi. Bir ýyl mundan öň Ýewropada migrant krizisiniň güýçlenen wagtynda Türkiýa Greziýa barýan migrantlaryň kanun akymynyň öňüne almak üçin gepleşik geçiripdi. Türkiýa bu çäretine derek Ýewropa ýurtlaryna wizasyz ýa we Ýewropa Birleşigine bolmak bolmagyna yengillik dör ödülmögini, shaylada botxunlorin Türkiya i 6 milyard dollar kömögini berilmögini islabdi. Türkiyanin da sharishlar ministri Mevlut Chavushoglu, Kanal 24, telekanalini verin interviusinda, Türkiyanin ilalashiga qaytadan qarayanligini, o, egar Evropa bulerishigi öz borshlarini berzayetmese, onun yatirilcaktigini aitteyim. Birlishin statlarin doble sekretari Rex Tillerson, Demirgadik Karyani,

mödünün bu metelä nädip çemeleşjekdigi meälim edilmedi. radio siz günün käbir tädilikleri bilen tanış bolduňyz. Adatly islen wagtyňyz islen ýerinde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin Soundcloud tilsiminde Adatlyq radiosyny tapyň we Azatlığın mağlumatlarını ilkinci olup dinlən. Play Store'dan ya da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirme yaddan çıxarman. Azatlığı SoundCloud tilsimində Azatlıq radiosu yadıp tap bilərsin edib. Gepliyər Azatlıq radiosu yu xormatlı dinleyicilir efirdə siz bilən min xudayverdi xalli. Aşıvatta sülpeşkiller <laughs> avlanyar. Şu mağlumat dilen xavarlar gündelumuzi duam ettiriyarız. Aşgabatda polisi işgərləri səhəl fülpü, yəqni təqəşiksiz qorunyan rayətlər saklap, olorun şəxsiyyətini qorkuzyan dokumentlərini barlap başlayalar. Üçün, bu günlər ünsə çəkmədil üçün rayət eşiqini qeynən qoqlılıq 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 giyin qoqlılıq iş qoqlılıq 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 Azatlık radyosunun bir neşi çeşmelerinin tasiklamını göre, saklanan Türkmenistanlılar paytırtta yazgıda durmadık olsa, yani yuvurdun belik gelin olsalar, onu olara cerime salınıp, sonu lenni onu yaşayan sevitine uğradiyalar. Aşkavat propiskası bolmadıklar başta, Hitrovka'daki arzu ve yalkım. Deslapki tusuxanasına kidiliyar. Olara bir şeyri misalınıp, mecburiyak dedi öz yaşayan regiyonlarını uğradiliyar dip, azatlık radyosunun atlandırılmazlığını soran çeşmesi gurrun verdi. Yergelenine yatlasak, 2013. yılın ayağından veri, Aşkıvadı, yoğurdun beylik küncüklerinin işlemeği ve umuman, paytahtı geliyen gulayatlara karşı resmi derecede her dürlü çeklendirmeler giyirzilip Bir tarapdan Aşgabatda golayyt belgil ulugluun giyirmegi qadaqın edilib. Bu düzgunu bozonlara qarşı administrativ çəri görülüb başlanan olsa, beylik tərəfindən prezidentin yürütdüyü qərar bilen paytaqda işləməyə gələn vilayətlərin dinə iş ruhsatnamasy resmileştirilenden soň işi kabul etmek düzgüni giýerdilli. Häzir paýtagtda ýurduň beýle künjeklerinden gelenler awlymy goýunsa täze tulkuny Aziýada 2010-njy oýunlaryny görýän taýýarlyk bilen baglanyşdyrýarlar. şu sentyavrda geçirilmeli Aziya oyunlarını çenli ehli golayetlileri paytıktın kuup çıkarmak çoğulyalar. Her günlü yüzler çadım saklanilyar dip Azatlık Radyosunun polisiyonluğundak çeşmelerinin bir ay diyar. Onun sözlerine göre 2009 yılın veri içeri işler minister olup oturun polisiyanın general mayori İskender Mülikov'un geçin ay bu vazife yanadan bellinin son ol iş edip bilyanını görközmek maksadı bilen paytağıttan olayetleri çıkarmak oyuncu tere kampanya başlaptır. Şol bir wagtda bu görülýän şäherleriň fonunda polisiýanyň bir kanun gadanç etmegini, ýagny saklanýan vilayetlerden para peşkeş almak mümkinçiliginiň hem döwrenligi bellin geçilýär. Biz ýagdaýy görä polisiýa 20-100 manat aralygyna para berip sypýas. Bu 500 manat jerimi tölep, paýtagtyn çykarylanmyzdan has ganymat diýip ýokurda beýan edilenleri tassyklap, Aşgabatyň guruluş obýektleriniň birini zähmet çekýän daşowly ýyllaşmy gurrun berdi. Şol bir wagtda bu gurrun edilýän ýagdaýlar dogrusyny ne Aşgabat häkimliginden, ne de polisiýadan nähili bir maglumat almak başartdy. Yurdun resmi metuwatı hem Türkmenistanyň raýatlarynyň aşgabatdan zor bilen çykarylmagy dogrusyny häzirki güne çenli dymyp gelýärler. Galip berse de garaşsyz aktivistler aşgabatdan parlayan bu şäherleriň ýurdun konstitusiýasyny çapraz gelýändigini nutýarlar. Öz sevitinizde olyan vakalar var <laughs> adı maglumat mağlumat vermek bize hat yollan. Metbuğuz, e-mail gmail.com Siz suratlarınızı ve videolarınızı hem yollap bilirsiniz. Azatlık sizin şahsiyetinizi gizlenlikte saklar. Siz bolan vakalar var maglumat mağlumat verin. Biz hem havar veririz. Metbuat, gmail.com Gepliyar awaatly radio efirde xabarlar günlü gülen men ýoksa annany urwan Türkmenistan'yň paýtagty Aşgabat Merter firmasynyň ýyllyk hasabatyna ýene-de dünýäniň ýaşaýyş üçin iň gury amasyz şäherläriniň sanawyna girdi. Dünya şehirlerinin arasında durmuş yaşa iş şehirlerinin derecesi oyuncu yıllık kor közüler sapi diyen İr Kansal Tinik firması 231 şehirin arasında durmuş rahatlı oyuncu bağırlığı geçirdi. Bu varlığı Merkadadiyadan 4 payta düştü ve daşkent geçen yıl korununa 205-ci olup gari. Bişkökün orunu geçen yıl bilen deneştirilerine 2 derece yaramallaşıp 2008-ci olu. Türkmen payta gıta askavadın derecesi, geçen yıl lakıdan 3 derece asak kastı. Yağın ol sağın oldu 211-ci olu. Aşgabatdan izlediğin təzik paytaqtı duşanı var. Ol 215. pozisyana eledi. Qasabatda Qazaqstanın Almaty şəhərinə baxa verilir və ol 178-ci ornarlı bu merkazadi təvit üçün ən qov görközü olub duruyar. Dərmə uçuranlar şəhərlərdəki durmuşun hirini 10 sorog əsasında baxa Birinji sorag şähäriň sähyl we sosial ýagdaýy, ikinji sorag ykdysady ýagdaý bilen bagly. Ýakyn Narskow atly bolup gelen Ewropol Türkmen adynyň aydylmaly şerti bilen Türkmen paýtahtyny ilki bilen görülen we ing bolwarlaryň polisi işgärdigini, bir gözöwçülükdigini aýtdy. Elbette Türkmen sahna valyuta alış çalış nokotlarının yapılanı ve bu urda kıyınçılıklar vardı köp malumat çıktı. Şehir transportu, taksi hizmeti hem yaramaz. Yollarda büyük dönüşlük, pek gelçilik kendip, Avrupalı Türkmen beyle kıyınçılıkların Konşu İran'ın payetası Tehran'a ve Konşu Dugustan'ın payetası Daşkent'te yok diyerlikliğini gururunu verdi. Şehirlerdeki yaşayış yetlerine baka verilenine su,

ul rol oynayar. Türkmen raýatlarynyň mümkinçilik tapsalar goňşy ýurtlara taglyk syýahatyna gidýänligini, ýerli lukmanlaryň ýalňyş diýanyny goýmak ähtimallygynyň derejesini nazara alanda taglyk hyzmatlary barada entek edilmeli üçin käni gaýdylýar. Şol wagtda aşgabatda täze we iň soň kyn zamlar bilen agarlaşdyrylan taglyk binalarynyň ýygyderli ulanlary berilýändigi habar berilýär. Türkmenistanyň paýtagtynda zaýy mehelet. Amatly zay tapmak we rahat ýaşamak iň çyn laýy biri bolmagyny galyar diýip, türkmen soňky ýyllarda aşgabadyň görnüdiň iki bölegi. Saýlama zaýlary we kän ýetdirilmedik köne zaýlary bölünýändigini bellädi. Sol ruhatda dürlü sport etkalarının kuruluşu ve avadanlaştırısı işler bilen bağırlıkta Türkmen paytaktında köp adamın öz husus sayının mahrum edilendiri. Deregini yeterlik kompensasiya alip bilmeyenlik aydiliyar. Merser Kansaltinik firmasının derin avuçuları Merkezadiyanın şehirlerine meden durum şeritleri vavatına aydali Eyranın ve Pakistanın, Ermenistanın ve Azerbaycanın, Belarusun ve Ukrayna'nın, Nigeria'nın ve Zimbabwe'nin paytaktlarından pes baka veriptirler. 2017. yılda yaşamak için ingo şehirde ilip yeni ýylyny Awstriýanyň paýtagty seçildi. Iň namatsyz şäher Iraň paýtagty Bagdad gatarplandy. Öz sivitinizde olyan vakalar varada adatlığı mağlumat vermek isteseniz, Facebook hasabımıza yazan. Bizi gözle uölümüne adatlıq radyosu yazıp tap bilersiniz. Siz suratlarınızı ve videolarınızı hem yollar bilersiniz. Adatlıq sizin şahsiyetinizi gizliyinlikte saklar. siz bolon va qalar varada maglumat berin, biz hem havar verin. Gipleyer Azatlik Radiosi Havarlar günnölü gepleşenmedi men səxra davam etdirən. Şunlar Aşavadın Polisiya Departamentinin resmiler tarafından daşarı yurtdaqı türkmen sanların şahsiyyeti bilen qızıqlanmaq işlər barxa möcəyər. Kəbir Aşavadlıların və polisiya ofitserlərinin adatlıq radiosunun paytaqda qavarçılarına aitmaqlarına görə, deyişli polisiya departamentinin resmiləri çağları ya da beylək vər maşalı ağzası yurtlarda okuyan ya da işləyən adamları polisiya departamentinə çağırıb soruqa çəkərlər. Şeylədə o Olardan Türkmen sahanyň daşynaky maşgala agdalary barada käbir resmi namalary tapşyrmagy talap edýärler. Özüni degişli polisiýa departamentiniň resmi ýetdiýip tanıştyran adam öýe jaň etdi. We maňa oglumyň şol ýurtda näme işleýändigi, onuň şeýle uzak wagtlap daşar ýurtda galmagynyň sebäbi barada maglumat bermeldigimi we munyň üçin polisiýa departamentine barmaldygymy aýtdy. Başga-da birnäçe resmi namany hem iltmeldigimi duýdurdy. Dip oğlu daşarı yurtların birini okuyan aşavatlı 52 yaşınakı Gülsonu dayıda gürrün verdi. Onun sözlerine göre polisiya resmisi Gulsonodayda dayda ödeyanı bilen oğlunun pasportının kopyasını ve suratını, onun yazığa duran cahinin öy kitabını ya da orderini getirmeldiğini hem tavşırdı. Polisi resmisi oğlumun kakasının pasportının asıl nuskasının ve kopyasının zerurduğunu hem aytti. Şöyle de oğlu özlerinin iyişlerinin cüda köptüğünü ve bu resmi namaların ehlisini bir gecegün dizin dovamında tavşırmalı hem nıhtadı. dip gulsona daydı gurrun verdi. Inni ikep ta golay vaqtlary amala bu çäre we onuň sebäpleri barada türkmen häkimetleri heni de çenli resmi beýanat bilen çykyş etmediler. Bu barada türkmen medya media serişdelerinde hem ilat köpçülüğüne maglumat berilmeýär. Emma degişli polisiýa departamentine çağırylan enatalar munyň sebäpleri barada soranlaryndan resmiler ýurt öz raýatlarynyň nire degini bilmeli dip jogap berýärler. Näme üçin izli izini çağıryp soraýanyz? Çağamyz bilen bagly başga bir ýagdaý barmy diýip soranmyzda olar hiç hili zat ýok, ýöne biziň raýatlarymyzyň niýeri dediği näme iş bilen meşgullanýanlygy bilen gyzyklanmak borçumyzdyr. Şonuň üçin howsala düşüp oturmaň, biziň şeýle barlyklary ýene 3 ýa-da 6 aýdan ýene-de geçirmegimiz mümkin diýip jogap berdiler. Dip Gülsona daýda aýdýar. Şol bir wagtda adynyň efirde agzalmazlygyny soran Aşawadyň ýokary wezipedäki polisiýa resmiýeti Adatlyk radiosyna beren maglumatynda bu barlaglaryň şu ýylyň sentýabr aýynda Aşawadda geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlary bilen baglanşygynyň bardygyny aýtdy. Bu bariliglar, duniyade islamci ekstremistik toporlorun isceniglinin ve Türkmen ugan serketinini uruş heriketilirinin barka mevzume ulen bagli, sheyledi Turkmenistanini gulenchi diliyanlira, koshuliyanlar bar bolaymasin diyen ehtiyaz filen gechirilyar. Sevevi urdun dashin aziya uynlor diyurini izini dolanik gelse onu olorin kimler digi. Dashari urdlor da bilen mechulunun bilmek maksadi bilen amal edilyar, izirlin Dip yuqori we dipelerin birinde işleyen polisiya resmi saydiyar. Gepin gerdişine ora yatlasak son qaylarda Türkiyede işlep Türkmen sahana dolanan Türkmen rayatlarına qarşı edilen iyidarlanmaların ve qısışların hem güyüşlenen dhuvarada Adatlıq radiosunun redakciasına maglumatlar gelip qoşiar. Aydilmana ora bir neçilab Türkiyede zahmet migrant olan Türkmen sahanlar yurda dolananlarını da Aşavadın aeroportunda enchime saatlap soru çekiliyar. Olordun Türkiyy haysi Türkiyy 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 ýerde işläp we ýaşandygy, nähili siýasy we dini toparlar bilen gatnaşygynyň bolandygy, ekstremist toparlaryň hatarna çekme hem başga ýurtlarda din üçin söwüşe gitmäge çaýarş edenleriň bolup bolmandygy we adatlyk radiosyny dinläp dinlemeýändikler barada we başga-da ençeme maglumatlar soralýar. Käbir türkmen sanlaryň aýtmana uraşyga meňdäş barlaglar soňky 10 ýylyň dowamında bir ýa-da iki gedek amala aşyryldy. Emma Hädir kiýaly jigme-jig barlag etmek, ýa-ny daşary ýurtda ýurt türkmen sanlaryň şahsy maglumatlaryny we olaryň dokumentleriniň nusgasyny ýygnamak işleri ilkinji gedek duşelini ýagdaý. Adatly line ulgamynda 797 383 telefon belgisi arkalı tap bilirsiniz. Bizim bilen haberlaşıp, mağlumatları, suratları ve videoları uğradın. Şahsiyetiniz doğru gizlilikte saklanır. Koşmak 420-773-797-383 Gepler <laughs> Adatlık Radyosu hormatly dinleyjiler efirde siz bilen men haýly Havarlar gündelümüzi duam ettiriyariz. Türkmenistan, Katari, Türkmen gazını Uganistan'ın üstünün Pakistan'ı ve Hindistan aktırmağa mümkünçülük verecek, gaz geçirici proyekte mali koymağa çağırdı. İmma aşkavadın çaklığına Doha'nın neyekiydi cevap yerinliği aydılmayar. Türkmenistan'ın dövlet Havarlar gulluğunun maglumatına göre Prezident Berdim Hommedov Katar'ın kampanyalarını Türkmenistan'ın çeğinini gazi gaitadini işleyen nevit-himiya ve gaz-himiya davotlarının dörödylmövünü, halkari gaz-geçiricilerinin kurulusunun taslamalarına qatnishmaga chagirdeyi. Yadirki dövrde biz Türkmenistan, Uganistan, Pakistan, Hindistan gaz-geçiricisinin taslamasini amala shirmağa girishtik tip, Türkmen lideri ol proyekti durmuso gechirmagi, Katar'in iri Maliye, Maye koyum düzümlörünün qatnaşmagyna qyzyqlanma bildirenligini aýdypdyr. Gol çekilen dokumentlaryň arasynda energiýa podawyny daxilli diňe bir resmi nama Türkmenistanyň hökümeti bilen Katar döwletiniň hökümetiniň arasynda energetika podawynyň hyzmatdaşlygy ösdürmek barada öýdäri düşünüşmek hakyndaky ähtinamy bar. Munun öwrüli Türkmenistanyň prezidenti Berdim Hammedow geçen ýylyň aprelinde Kataryň Olimpiýa komitetiniň başlygy Juan bin Hamid Al-Tanini aşgabatda kabul edeni, Katarın işşğur topurlarını keviği qadi qaytadan işlemek varidaki birlikdəki mayu qoyum taslamalarına qtnaşmağı şeyledi. Turkmunstan, Uganistan, Pakistan, Hindistan halqarı qad geçircisini gurmak qoyunço taslamanın quruluşunu qtnaşmağı çağırıp dey. Yer gelinne bellesek 2010-njy ýylda guruluşyna badalga berilen bu umum bahasy ortaça 10 milliard amerikan dollaryna durjak duçaklanyan proýektiň çykdyjylarynyň 85%ni Türkmenistan öz hasabyny üçin etjekdigini Aşkıvadın bu mali serişdilerini nəmənin xasabına qoyverjik dugi aydınlaştırılmasa da, yaqinna ol proyektin ulunşu degişil mükletünün uzol kıplarının bir yıl, yaqinna 2020-ci ilə çenli izi süyşürlendugi ıqlan edildi. Proyekti malileştirmek meseles bilen birlikte, energi ekspertleri gaz geçircinin Uganistanin ve Pekistanin hupsuluktaydan dartgınlı sevitlerinden geçimegi, onun amala aşmaq doğursununa shukulunmeleri dörü diyan nini belliyarlar. Hadir ki baktta Turkmenistanin gazinin 2.34-si xitay bolb, takminan 30 milyard kub meter Turkmen <laughs> gazi aktirilyar. 2016-njy ýylda Russiýa Türkmen Gazyňy import etmek boýunça baglanyşylyň ýa ýatyrdy. 2017-nji ýylyň başynyň ölsä, Türkmenistan şertnamadaky öňeýsizlikler sebäpli Eýran üçin gazyňy kesdi. Gepleýara adly radio ýygyndysy Gepleýsler möhüm edýär. Eferde men Sultanat Silva. Türkmenistanda sürücüler üçin ynan çatyny almagyň soň kaýlarda ýaşajylar üçin uly kynçylyklary döreden de aýdylar. Şeýleň fevral aýynyň başyndan güýçe giren täze döwlet laýyklykda ynan çaty ýok, ýa-da onuň möhletini geçiren sürücülere salynan jerimanyň möçüriniň 50 manatdan 60 manata çyly ýokarlandyrylma bilen bagly Aşgabatyň döwlet natural kontorunda indi 1,5 aýa golaý wagt bäri uly nowatlar emele geldi. Aşgabatly ýaşajy taparağanyň aýtmagyna görä ynan çatyny almak üçin natural kontor

ýyl sagat 4-de we şana tiral kan tora baranymda iýem 90 ýa 100-nji nowatlar bolýar. Giýçilip maşynyň içinde ýataýmasaň, ol ýerde ilkinji nowatlara ýazylyp ýetişmeýärdi. Munyň üçin ähli bir ýany oklap, suw quwada odalasyndan natrial kan toranyň öňünde içinde ýatmaly. Şeýlelikde bir näçe gün wärna tiral kan tora gatnap ýörendigini aýdýan ýaşajylar tanardan kän. Onuň çatyny düzetmäge natrial kan torada bar ýok, ikisini toda kabul edýärler. Öýlen sagat 17 da

Unan elinden alnab, liulat aftan edara zayinan yanandaqi aftadrolo akidilyar. Thongra aftolo nga 300 utshud manada ban kathana gichirinan thongra ulo nal qaidib Sonu çıkan karara layıklıkta olsa aftulonga yetitine öz yakıllarına, ecetine, kakadına, oğuluydına ya doğunna anan çatın verip bilyer. Uzal aftulog tüvdat ne diyen telekeçilerden aftulog kardına satın alıp onu anan çatıvlan sürüp taktikçile edip kazancıdan polunan berisin ödüp bol yandagne. Bu tada kararın ulan şeyle tüvdaların hem yatıp kalandagne. Her bir çıkan kararların ilat için dürlü kinçilikleri dörü diyen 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 yetirilmeden güýçe berip <sharp> hereket edip başlaýandygy, ýelat köpçüligi öňlerini ýolda saklanyp täze karar barada eşdip galandyklaryny aýdýarlar. Karar kabul edilenden soňra Metwa düsü bilen ýelatdy habarladyp, täze kararyň ýerine ýetirilmegi üçin haýsy durur möhletiň berilýärligi barada hem habardar edilmeýärligi, şeýle täwäpler bilen hem ýelatyň ölä beýlik metele bilen häl şinde nowatlarda durup köterilmeli bolýandyklaryny ýaşaýjylaryna ýetýärler. Yeah. Gepler Avatlı Radyosu efirdə xəbərlər günlüyü ilə mən yoxsana nuran. Birləşmiş prezidenti Donald Trump özünün qaytadan hərədən siyahət qadağanlığın durulan federal sudiyanı görülüb eşidilmədik ötə keçmə dəyiplədi. ABŞ-nın etraf sudu Derrick Watson ci mart günü qeyşlik güyəcə girmədindən bir neçə saat ön prezident Trumpın hökumət qərarının önünü bağlayan karar çıxardı. ol bu siyahat qadaganlığının konstitusiya ters gelýänligine we hawa ýaşatyna hem onuň ýaşaýjylaryna düzedip bolmazak diýen yani ýetirjekdigine delil tapanlygyny öňe sürýär. Prezident Trumpyň hökümet karary esasan musulman ýaşatyndan varat, 6 ýurduň raýatlarynyň Birleşen Ştatlara siyahat etmegi şol hany ýurdu bosgunlaryň öýürilmegini wagtlaýan qadagan edýär. Bu hökümet kararı 16-njy martda güýjek girmeli Emma Hawaiýda ýerleşen sudyanyň karary onuň güýjek ýermejekdigini aňladýar. Bu köplörün pikirini wara görlü westilmedik tut ötök etmeli bolýar diýip Trump aýtdy. Ol Nashville, e, Tennessee'de çykyp gurlady we täzeden her edilen hökümet kararynyň terrorçularyň ýurda gelmegini öňüne baglamagy niýetlenen nugnygy -nı tap, onuň togtodylmagynyň öýdlerini gowşa diýanyny berledi. Trump sudyanyň kararyna garşy görüş ýokdygyny we eger de terror bolsa, ýokary suda çenli barjakdygyny aýtdy. Bir kanun töwüşünde ýeňer tip ol jurnalistlere aýtdy. kan eger dol bu ýurdun milli we hukuklaryna laýyk diýip prezidenti immigrasiýany togtutmak ýetiar berýär diýip prezident aýtdy. Togtutlan hökümet karary Trumpyň başda 27-nji ýanwarda gol çeken syýahat gadagynlygy kararynyň täzeden heredilen we 6-njy martda gol çekilen täze Bu karar Raqdan wa Yena-Altiurtdan, Eirannan, Thiriyadan, Sudanan, Somaldan, Libyadan wa Yemennan toqsan unlep siyaqatzi gelmagini qadagan edi ardi. Iki hukumet kararda onong basxu orinusda tazatzi botxunlorin eklatning barlasin statlara goyverilmagini 120 yivrimi unlep qadagan Hawaiinin olal ku prezident Barack Obama tarapından bellenen sudya täze hökümet kararyna ören tanqydy garyar we onuň hökümetiň milli howpsuzlyk motivasiýasyny tassyklamakda gumanly suwutnama daýanyanyny öňe sürýär. Ol Hawaii ştatynyň bu gadaganlyk abasanyň konstitusiýasynyň dini kemsitmäge garşy birinji düzüşüni ters gelýär diýen delili suwutlarda gollaw tapsa gerek diýdi. Объектив sinçi hükümet карарының ayrıtın ornun bir dini qaralamak maqsadı bilen çıkarlanını varadak netijeler dep vatsan yazdı. Ol 6 sany yakın ünnögör we Afrika yurdun nişana almak, İslamın nişana almak ýaly musulman sebäbi bu yurtlaryň musulman ýelatynyň 90%den 99%de senli bolanyň söýdünin üstüne goşdy. Prezident Trumpyň fiýahat gadaganlygy barada hökümet kararyny togtatmagy diňe Hawaii ştatynyň Maryland we Washington statlaryny aksuutlar hem 19 martda öz delillerini öňe sürdi we basmolaryň bu karara uruhat berilmeli mi ýa-da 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 karar çykarmagyna garaşylýar. Adalet departamenti Watson-nyň kararynyň delillenirliginiň ýeterlik däldigini aýtdy we suwdyň prezidentiniň milli howpsuzlyk meseleleri babatda giň kanuny tiýarlygyna gereginçe ähmiýet bermänligini öňe sürdi. Departament bu hükümet kararını suutta gorama dogam ettirir deyip adalet departamenti Abasanın vekiller öyünün спикер Respublikan Пол Ryan bu qadağanlığın birleşen statlara giriyen adamları bağırlamak ve terror hücumlarının önünü almak için veri urduğunu aytti. Ol bu kararın ahirinde yokorsu utlarda gollu tapcaktığına sühölün meyanlığın kemserine koştu. Suutta gıssağıl tertipte bu iş oyunca khaskin deliller карары atılmasa vatsanın kararı vaatlayınca öz Gepli yer azadlik radiyosu. Azadlik Рус Rus dilindeki web sahipası işle basladı. Bizim mağlumatlarımızı indi Rus dilinde Rus nokot azad havar nokot Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – Hormatly radio dinleyijileri, şunun bilen habarlar gündelegimizin şuwun kısanyny geçirip gutaryarys. Şu